Delili musulman doganlar Tirmizide, Nesaide, Imam Ahmetde, Ibn Omar radyýallahu anhdan habar berlen hadysynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýýär, Men jerra thawbuhu huyala lem ýenzurullahu ileýhi ýewmel kyýameh. Kim eşigini tekepbirlik edip ýerden süýräp geýse, kyýamat güni Allah Tagala ol kişä nazar etmez, seretmez diýýär. Ýagny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu hadysyny erkekler üçin diýýär. Şonda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýaly, ýagny biziň enemiz Ummu Seleme radiyallahu anha Fekeýfe ýesna'na en-nisa'u bi-zuýulihinne Zenanlar köýnekleriniň eteklerini näme etsinler diýýär. Ýagny Ummu Seleme radiyallahu anha bir bada düşünmeýär, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem umumy Zenan erkek hemme musulmanlar üçin aýtdymyka diýýä. We geň görüp diýýä, musulman zenanlar eteklerini näme etsinler diýýä köýneginiň aşaklaryny. Soraýa. Şonda Pygamber sallallahu aleýhi wesellem diýýä, Ýurhine şibran. Zenanlar diýýä, topukdan aşaklykgan bir garş uzyn etsinler diýýä eteklerini. Onda Ummu Seleme radiýallahu anha diýýä, Iza tenkeşifu akdamuhunna. Bir garyş diýä ýeterli bolmaz, ýa Resulallah. Ýöränlerinde aýaklary açylar, aýaklary görner diýýär. Onda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Feýurhinehu feýurhinehu zira'an la ýezidne. Pygamber sallallahu aleýhi wesellem diýýär, onda topukdan aşak bir zira uzyn etsinler diýýär, ondan artyk uzaltmasynlar diýýär. Hadysda geçen bir zirany ulamalarymyz Bir garyş diýip açyklaýarlar. Ýagny bir garyş rugsat berdi, ol ýetmez diýdi, ýene bir garyş rugsat berdi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Jemi näçe boldy? Iki garyş topukdan aşak zenanlara uzatmaga rugsat berildi. Ýagny musulman doganlar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem zenanlar ýörände aýaklary görünmez ýaly Daşary çykanda geýýän jilbaplarynyň, jilbap näme? Musulman zenanyň hijaby, örtünmegi baradaky dersimizde aýdyp geçdik. Musulman zenanyň iki hili eşik bolmaly. Bir öýde geýýän eşigi, adaty öýünde geýýän köýnegi, biram daşaryk çykanda üstünden geýýän köýnegi bolmaly. Jilbap diýilýär. Giň, boýny syratyny belli etmeýän, depeden aşagy doly bedenini ýapyp duran Giň köýnegi bolmaly. Şoňa jilbap diýilýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem zenanlar ýörände aýaklary görünmez ýaly daşaryk çykanda geýýän jilbaplarynyň aşagynyň eteginiň uzyn bolmagyna rugsat berýär. Hatda ýere degende-de musulmanlar şonuň üçin näme zenanlara günäsi ýok. We buňa goşmaça musulman doganlar Şul zenanlara degişli şu hadysdan bir ybrat almaly biz, ol hem musulman zenanlaryň örtünmeklige nähili berk durýanlarynyň ybraty bar şu taýda bize, nesihaty bar. Ilkinji musulmanlar, ilkinji musulman zenanlar Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň zenanasy nämäň aladasyny edýär? Musulman zenanlar daşaryk çykanda ýöränlerinde ýa Resulallah aýaklary görüner, biz näme edeli? Diýip soraýar. Indi bu günki gündäki musulman zenanlara seredeliň, ýakasy açyk, başy açyk, hemme owraty görnüp dur. Bulaň geýnişi nirde? Emma asyl bolmalysy musulman zenanyň geýnişi nähilek bolmaly?